بسم الله الرحمن الرحيم. من يعمل سوءا هركم برجناه الثديد خداي تعالى وإذ يعنننا ومن يعمل من الصالحات فغابي شفاء قوي الثديد bir fikredip görýäňiz mi? Adam bir tovar wagtda şu günahlara maýyl bolýar, bir tovar wagtda sogaba maýyl bolýar. Sogaba garşy gidýär öýdi. Näme niru baqa insany sogaplara we günahlara garşy çekip duýans adamyň içinde bir iki däne niru, iki däne deska Hudaý Taala her bir insanyň içinde goýupdyr. Birinin adına akıl diýerler, birinin adına nefs diýerler. Hay heves diýerler. Hawa diýet Arap dilinde. Keseni fakat günahlara garşy alyp gitýär. Tamam insanlaryň içinde de ikiji de bar. Hem akıl hem nefs. Çe musulman çe kafir. Hatta Bayezid Bastami ýaly adamlaryň içinde de barmış. Hem akıl hem nefs. Abul Hasan Harqani ýaly, Şah-ı Nakşibend ýaly, ulu awliýalar, awliýalar näme? Peýgamberliň içinde barmış. Akıl, nefs. Peýgamberliň içinde serwere serdaryň içinde barmışdyk Peýgamberzan. Hem nefs hem akıl. Akıl feni ağabata fikir edip soňy näme boljagyny gözläp soňy peýdamy, ziýanmy şu tarafyn gözläpde hukum fermaý edýär. Adamyň içindäki akıl Hudaýyň goýan nirusy bir kuvve, bir güýç ki gelip däni näme soňuňa gowy boljak, aýyndaňa agybatyňa haýr boljak, şu zatlar bilen büýürýär, şer bolsa gaýtarýar seni. Amma nefs näme? Berakis agybat bilen işi ýok. Gowjatdan gulagyň, hawasyňyz berde bolsun. Hemmemiziň içimizde bar der taşy. Nefs näme? Soňy bilen işi ýok. Soň her näme bolsa bolsun, şu mahal seni gönendirjekmi? Seni bir hoşluğa ýetirjek, bir keýpçilige ýetirjek dämi? Bar şoňa garşy büýürýär, hukum fermaý edýär. Agyr bolýan, qyyn bolýan, hey bir ediyet çekinmellimi? Barma diýär. Näme etjek diýär. Soňa haýr bolsa bolsun, soňa bilen işi ýok. Şu mahal saňa ziýan näme? Näme etjek diýär közenip ýörüp. Şekilde niru zol adamyň içinde guruşda, jehennetde. Adamy akyl gowluga çekjek, amma nefsden telekeçilige çekjek. Hudaý Taala her kim akylyň ýüzüne gitse, gönenmek şonda goýupdyr musulmanyň golla. Hak gurrunşy. Tamam lübbe kelam çekidesi şey. Her kim akylyň buyruguna göre amel edip gitdi, gönenli. Bir dünýä, o dünýä. Amma nefsiniň ýüzüne düşdi, Hudaýyň inki ýokuş görýän insany şo. Nefsi hay hewesiniň ýüzüne düşdi. Wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalb. Hay hewesiniň ýüzüne düşen adam aýnyhu bir it ýalydyr diýär Hudaý. Şahapda. Gucukdur şol adam diýär. Kelbi it ýalydyr şol adam diýär. Qur'an men aýdama, Allah aýdypdyr. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ. Öz nefsi näme diýse, hay hewas näme diýse, soňuny fikretmäni, şu mahal hoşmy gowmy, barşaňa garşy diýip duran nefsiniň ýygyna düşdi. Mundan aňyrda gumrah adam barmy diýipdir Hudaý Taala. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.